Inäleke modä gaýry mukalletleň meşhur alymy, oňa diýerler Nawwab Nurul Hasan han diýerler, o ýazypdyr Urful Jadid sefidehinde ynsanyň menisi şol akyp barýan suw bar-a, şol pak diýipdir diýýär. Ondan göňde diýipdir ol başga biri, oňa Allama Wahiduz Zaman diýýär, O diýýär, meni diýerler suwuk boldy, goýy boldy, her form boldy. Der her suratda şi pak diýipdir. Ondan-da biri artdyrypdyr muňa Molana Ebul Hasan Muhýiddin diýýär, Fykhy Muhammediýe, jildi ýek sefeý çelişinde diýipdir, menini ynsanyň menisi bar-a, şuny iýseň-de bolýar diýipdir, Hudaý saklasyn. Ondan bärek gelseň, ýaňky, Wahiduzzaman diýen biri, ynsanyň şermgasyndan, zenanaň şermgasyndan rutubatlar zatlar bolýar, ki biziň hanefi mezhebimizde o nejis, o dährezi pozýan zat, ýok, şonuň rutubaty küllen bulan näme pak, munda bir irat ýok diýipdir. Ondan soňra inälekem Urful Jadide sefeýe bisti dosunda getiripdir, ki ynsanyň şermgasy açyk bolsun, her bir suratda bolsun, şi bilen namaz okymak bolýar, munda bir hiç bir hiç bir irat ýok diýipdir. Inälekem Fetawa-i Naziriýe, jeldi se, sefeýi sede heftady şişini getiripdir. Heýwanyň alaty tenasulisi bar ahym. Şony iýmeklik hem jaýyz, munda hiç bir irat ýok diýipdir. Inälekem Bedur-i Elbih diýen kitabynda sefeýi sede heftady penjinde getiripdir. Wati fiddobr jaýyz diýipdir. Ynsanyň, zenananyň gurugyndan barmaklyk halal, şunda hiç bir aýyp ýok diýipdir. Şermga ki ender jagne ke makruh makruh hone per Kui delil nehi he diýipdir. Ondan öwräkde ondan öwräkde mundan da bar ahim geňräk geňräk gürrüňler musulman dogan şu zatlaryň hakynda ýazypdyr ki haýa baýys bolýar men şu zatlary aýdybilmeýin size. Inälekem Nuzulul Ebrar jeldi do sefeý sesinde ýazypdyr. Motee şu syga bar syga. Syga edilýär şu gün ehli sünnet wal jemaatdan başga bir mezhepde. Motee jaiz diýipdir. We aýdypdyr Allam Wahidüzzaman diýenleri. Motee ki ibahet jaiz hona ki Kur'an ki gaty aýet se sabit edipdir. Bu dogry Kuranyň özünden sabytdyr diýipdir. Ondan soňra gelipdir öwräkde. Zenana dörtden ezafa almaly bolsa, gaýry mukallidin ke nazik ademi ek wagt me çar se zaid biwiýan biwiýan rek sekta he diýipdir. Kim aýdypdyr? Nawwab Siddik Hasan han, şularyň iňki başlyklarynyň biri. Ol aýdypdyr, Çar ke kui het nehi, jitni orten çahe, nika me rek sekta he diýipdir. Munda hiç bir irat ýok. Sen aýtma-da bu ordu kitap biz ýok musulman dogan. Şu Eddiýuben diýen ýazany adamyň özi ordu musulman dogan. Şulaň şu kitabyň we şulaň iman, etigat diýip tutunyp bereniň bir gapdaly bar-a. Şu aňyrsy şy ulamaýy Hindustan, Pakistanyň şo taýda gaýry muhallerleriň üstünde gelibil musulman dogan. Öwräkde okaýynmy? Öwrägini. Bir zatlar ba, Hudaý saklasyn ýa bar ahym bir näme diýen ahym. Awratyň haýzdan pak bolmaklygy diýip bir tertip goýupdyr Hudaý saklasyn. Haýa baýys we demesin şuny aýdy bilmeý musulman dogan. Ondan soňra hynzir manki tarap pak edipdir. Doňuz eýni eneň ýalak arassa, doňuzyň hiç ýeri nejise diýipdir. Ha. Ondan soňra diýipdir, Gaýry mukallidin kelnezik halal janawyň pişaby pakana pak edipdir. Mufti Abdusattar muterjimi Kur'an-ı pak Terjime-i Settariýe diýip bar, ahim öz Fetawa-i Settariýesinde ýazypdyr ki, näme diýipdir? Halal janawarlary kemana bar, goýun bolsun, guzy bolsun, geçi bolsun, iýilýän heýwanlaryň etiniň, o et iýilýän bolsa, şonuň peşew zady näme diýipdir? Halal diýipdir. Indi wede gel inende kem şu nagadar messepler ikeştada bar. Gelip şuny bir adam aýlasaň aýlabermeli. Nälekim siziň kitaplaryňyzda zatlar bar. Şuňa diýarlar bara, bulaňky bonýady ýok küllem, buky aňyrda bar, iňlisden döräp gaýdan zat. Bärdeki ulamalaryň-da teferrudaty bolýar. Çe sufiýaň içinde bolsun, çe fukahalaryň içinde bolsun. Şony näme edilýär? Ehtiram bilen kenara goýulýar. Inälekem o-da Hatimatul Muhakkidi, Muhakkigin Ibn Humam rahmetullahi aleýh on näne murat teferrudy bar. Ähli sünnet wal jemaat Hanefi mezhebiniň içinde mujtehid fil mezheb diýip tanylýar. Emma şuň aýdan kibi ondan göýände mujtehidler bar Hanefi mezhepde. Hanefi mezhepde tabakada fukaha bar, ýedi däne tabaka biri-birinden göýäňde. Eger gelip-de balahem bir mujtehid ijtihad etse we şunuň ijtihady Ymam Azamyňka, Ymam Ebu Ýusuf rahmetullahi aleýh, Ymam Muhammet rahmetullahi aleýh, ýa saňa diýsem ijma ummata ters bolsa, ehtiram bilen kenara goý diýýär. Bu meň aýtýan kepim-dä. Kasym binni Gutluboga Ýaňky Allama Ibn Humam rahmetullahi aleýhiň öz şägirdi aýtýar, La yu'malu bi abhati şeyhina allati tuhaliful mazahib. Ol bir fetwalary ki meniň ussadymdan sadyr bolagly, Hanefi mezhebe ters, biziň ulakalymyza ters, oňa amal edilmeýär diýip aýtýar musulman dogan. O zaman rahim we şu taýdan şu gürrüň biz dogry düşüneýli. Birine kafir edeniň, müşrik edeniň bilen, biriniň ýerine lanat ibereniň musulman dogan şu bir ýaman ýaman bir gorkmaly zat. Eger bir musulman ynsan kafir diýse, Ol kafir bolmasa. Hudaý saklasyn, ol ynsanyň özi kafir boljak. Ýa bir musulman bir kafir agam bir musulman dinden çykypdyr, oňa kafir diýen bilen bar ahim, ondan ynsan zerer geljek ýa ki. Emma näme bilýäň kim ýazypdyr, kim goýupdyr, özi ýazypdyrmy, özi ýazmapdyrmy? Ýa görseň özi ýazsa iki däne do pehlu bir kep jaýa täwili barmy, ýokmy? Ýok musulman dogan, şu zatlaryň hakynda biz näme edeýli, ehtiýat edeýli. Habardar bolaýly, Hudaý nekerde, Hudaý nekerde. Bir ulakan bir çukura gaçypdy bar ahim öz imanymyzy, ämalymyzy, nikämizi hatara oklamaýly.